Assalamu alaykum. Kahraman arkadaşımızın sayesinde Bagtyar durmuşun hüzürünü görüp yaşayan ediz vatandaşlar. Sağaman oturan mısınız? Gündüzleri nurli, geceler aydın, asuda, avadan yurdumuzda. Berkarar devletimizin Bagtyarlık döwrüne sevgüýüniň hem aşyklaryň mekany. Galkynyň göwnleri ganat baglayan asly sevgenjikenli vatanymyza, il halkynyň ykbalyny ykbal edenen, beýik işleri bilen giň jahana ikrar edilen mehriban arkadaşymyzyň sayesinde biz siziň her biriňize arskal döwletiň baky bagtyarlygyň yaran bolmagyny arzu edýär. Merdana halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesini, watanymyzyň halkara awraýyny ösürmek oruna beýik işler durmuşa geçirýän ediz arkadaşymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, tutýan tutumly işleriniň hemişe rewaj alman arzulap gepleşmede başlaýar. Ediz watandaşlar, mehriban arkadaşymyzyň sayesinde biziň ýurdumyzy ähli ulgamary bir hatarda medeniýete, sungato, bagçylyk ýoluna uly mümkinçilikler dördülip berilýär. Mehriban arkadaşymyzyň ýol başçylygyna biziň ýurdumyzda medeniýet we sungat işgärleri mehriban arkadaşymyzyň döredip berýän mümkinçiliklerinden peýdalanyp, ýurdumyzyň toýlanýan toýlaryny bir näçe aýdymdyr saatlaryny halkymyza ýetirýärler. Ediz watandaşlar, bizim gepleşigimiziň şu gedek sanyna mehriban arkadaşymyzyň ýurdumyzda sungat işgärlerine döredip berýän mümkinçilikler dogrusynda söhbet etmegi makul bildik. Bizim bugun gepleşigimiziň mehmany Türkmen Döwlet Medeniýet Institutumyzyň talebi Şamrat Artiýew. Şamrat gepleşimizde hoş gördük. Mämiziň bilşimiz ýaly mehriban arkadaşymyzyň ýol başçylygyna bugun köni biziň ýurdumyzda her bir günnäme toýdur bayramlary, şanly wakalary betlenýär. Her bir toýdur bayramlaryň bir boşlukçysy beýemçisi medeniýet we sungat işgärleri bolup durýar. Mehriban arkadaşymyzyň ýol başçylygyna biziň ýurdumyzda medeniýet sungat işgärleriniň aýdymly aýtmak üçin, saat öğretmek üçin ýürüte bayramçylyklarda öz bir döreden aýdymlary çykyş etmäge ähli mümkinçilikler döredip berilýär. Näsem Türkmen Döwlet Medeniýet Institututyna bilim alýan, şol ýerde bir näçe halipalardan aýdym saatyň inçe sirlerini öwrenýär. Häzirki wagtda ýurdumyzda toýlanýan toýlarda öz aýdym saatlaryny çykyş edýär. Mümkin bolsa gepleşigimiziň başyny şu mehriban arkadaşymyzyň ýurdumyzda medeniýet sungat işgärlerine döredip berýän mümkinçilikler dogrusynda söhbetimiziň başyny başlasak. Kahraman mehriban arkadaşymyz biziň milli medeniýetimizde, sungatymyzda şoltan ähli urganlardan üstleri biz ýaşlar hem şol döredilýän mümkinçiliklerden peýdalanyp, okap, işläp, döredip kahraman arkadaşymyz beýendirmek galy. Biziň Türkmen Döwlet Medeniýet Institutumyz alamyzda şol ýerde bir näçe üstad halipalarymyz, Ähmet Çeker, muallimimiz bize sapak berýärler, tälim berýärler. Diyarımızda geçirilen toydur bayramlarımızda çıkış ediyaz. Kahraman arkadaşımız sungatın medeniýetini görkezmek üçin ähli mümkinçilikler döredip berdi. Bizim her bir vilayetlerimizde, etraflarımızda täze medeniýet ojaklary täze gurulyp ulanmaga berildi. Şol ýerde bir näçe ses ýazyk studiýalary bar, sahna bezeýleri ýerleşdirilen. Şu öz sungatyny zihini açıp görkezmekde ähli mümkinçilikler döredilen, täze aýdymlar döredip, täze aýdymlary işläp şu halkymyza ýetirmek galy. Bize şeýle döredilýän mümkinçiliklerden peýdalanyp, biz hem şol täze aýdymlar döredip, şol sany halipalaryň aýdymlaryny täze ýerine ýetirip, halk köpçüligine ýetirýär, toýdur bayramlarymyza çykyş edýär. Gepleşigimiň şu ýerine Türkmenistanyň halk artisti Özel Tekaýew halipamyzyň aýdym ýerine ýetirip bereýin. Başyny.
Kişte diyordum, kiştenginin ödüm umudum. Yürüyüp bağrımı yeredin mi? Ayda aytını müdürüydüm. Yürüyüp bağrımı yeredin mi? Ayda aytını müdürüydüm. Ayda aytını müdürüydüm. Ayda aymanı mordum. Gelecekler bana bak ya, zorandın nere sor ya. İnmurdan hire var ya, ayda aytını müdürüydüm. İnmurdan hire var ya, ayda aytını müdürüydüm. Ayda aytını müdürüydüm. Ayda aymanı mordum. Ayday sana güzel adım, ayday manordum. Gel bir zaman zilleşini dalaşını nehre nehre uşuli aydaydın güzel gıydan nehre nehre uşuli aydaydın güzel gıydan aydaydın güzel gıydan aydayman bordan ayday sana güzel gıydan ayday man bordan küsümüzdür kanım ayday sana güzel gıydan İştin gelip avşamara sen yoluma bakayım gel gönlüm cimarıma teşne kalbim yakayım gel gönlüm cimarıma teşne kalbim yakayım aynı gece bu hürnim var nere kakayım Gel boynuma yıllardan hüncü düzüp dakayım Gel boynuma yıllardan hüncü düzüp dakayım Dakayın yar hüncü düzüp dakayım Pencereden bakıp durma basağını açık dur Boylan ölen civanımı münü sağlap geçip dur Boylan ölen civanımı münü sağlap geçip dur Aynı gece bu körünüm var nere kakayım Gel boynuma yıllardan hüncü düdüp takayım Gel boynuma yıllardan hüncü düdüp takayım Dakayın yar hüncü düdüp takayım Gecine duray cimalım Yaktı saçım yoluma Girdi yüreğim yaktı saçım Ayım olup bakmalıma
sana ağlap yatanma Hudu bilildin dirine yürüvi Hudu bilildin dirine yürüvi Bunu boyuma götürür seni Geleceğin ardına sanar hervini Sanar hervini Kalbimde vatanha kalka zihvimi Mehri bilirsin dir o yine yürüvi Yine yürüvi Mehri bilirsin dir o yine yürüvi Vatanı şöhratına, şöhrat basmadım İlbek vidi için ömür işitmedim Ağırsın lıcıtsın abidin tutmasam Bir insan bir tendir kuamam Yine yürüvi, yine yürüvi, yine yürüvi Yenhenin yürüvi, nedikleri ullin Yenhenin yürüvi, güçlüdür zillin Güçlüdür zillin Yine kuvat tapar idan ullun Dünyaya aligir kuav Yine yürüvi, yine yürüvi Dünyaya aligir kuav Yine yürüvi Yine kuvat tapar idan ullun Dünyaya aligir kuav Yine yürüvi, yine yürüvi Dünyaya aligir kuav Yine yürüvi Dünyaya aligir kuav Yine yürüvi Sağ ol Şamrat, yerine getirip beren aydym üçin mundan beýlägim aydym saýdyň o wady beýlentden beýlent ýanasyn. Ne mehriban arkadamyzyň ýol başçylaryna biziň ýurdumyzda halipa şäherlik ýol mümkinçilikler döredilip berilýär. Nesilden nesile atadan ogla halipadan şäherde geçilen bir näçe halipa şäherlik ýolumyz bar. Häzirki wagtda bir näçe halipa bolan aydymlaryny bir ýaşlar täze öşgünde halkymyza getirýär. Mehriban arkadamyz biziň ýurdumyzda halipa şäherlik ýoluny mümkinçilikler döredip berýär. Bir näçe ýurdumyzda gurulup berilen medeniýet öýlerde de halipalar rahmet çekýär. Öýleriniň bir bilýän sunnatlaryny, aydym saýdyň inçe sırlaryny ýaşlara öwredýärler. Indi gepleşmegimiň dowamyny şu halipa şäherlik ýolu dogtuna söhbet etsek, indi belki halipalaryňyz bardyr, häzirki wagtda ýerine ýetiren aydymmy biziň belli halipamyz Türkmenistanyň halk artisti Öwedil Tekaýewiň ýerine ýetirmegine aydymlaryny häzirki wagtda täze öwüşgünde halkymyza ýetirýäňiz. Indi halipa şäherlik ýolu dogtuna Türkmenistanyň Kahraman mehriban arkadamız o bizim halipa şäherlik ýolumyzda da üns berýär. Men hemşe aýdýan uğrum Türkmenistan halk artisti Öwedil Tekaýew halipa ýolunyň ýerine ýetirýän. Şu kiçiligimden şu aydym sada höwes edip ilkimen duta salmany öwrendim ilki. Soň Türkmenistan halk artisti Öwedil Tekaýew halipa ýazgylaryny gaýbany dinleýärdim. Ama şol sany ýyleşimiz Türkmenistanyň atgazanan artisti Şermat Gurbanow, Täç Muhammed Muradow, Bekmurat, Ýaz Muradow ýa halipalary dinläp görüp şu taryň ýoluny höwes etdim. Häzirki wagtda Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna bilim alýar. Şol ýerde de bir näçe halipalar tähmet çeki aydym saýdyň inçe sırlaryny talip ýaşlar urdy. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna şu aydym saýdy ogrunyň halipan kimni?
Türkmen Döwlet Medeniyet Institutumuzda hakikaten bir näçe halife muallimimiz zähmet çekip bize aydın sağın inşa sırlarını öğrediyorlar. Hazır oşalardan adını yazıp geçtik. Türkmenistan At kazanan medeniyet işgalleri Oraz Gabişev, Gurban Türkiyev var. Bundan başka da Gadam Gurban halifamiz var. Şonlar bilen maslahatlaşýar aydın işlerimizde yerine getiremizde. Halipalan yerine getirkiden aydymy has süýjüligi bilen halka getirmeli. Ene şol süýjüligi yerine getirmek üçin bir ýete halipa görmeli bolýar. Ene şu halipalan maslahatyny algam aydym saada halkymda getirmeli bolýar. Halifa gören başı ýene tüýtüşik bolýar. Şol aydymyň asl nusgasyny dinläp yerine getirsen, o aydymy ýaýmazdan, hasapdan çykmazdan şeýle dogry yerine getirip bolýar. Men hem oňardygymdan şu Özel Tekaýew halifanyň ýazylaryny dinläp, o gal berse ýa-da halifalar bilen maslahatlaşyp, sözlerini saýadyny maslahatlaşyp şeýle halk köpçüligine ýetirýän. İşleşýän saýanylaryň adyny azak geçdim. Gul Muhammed Tarife var, dip saduran yerine getirýär. Ondan akordeonu Hudaý Nazaran Namov var. Hani Laman var, Gosmurat Muhammed Muradov şu halifalar bilen şu saýanylar bilen maslahatlaşyp aydynlary yerine getirip işleýär. Mümkin bolsa gepleşen şu ýerine ýene halifalaryň yerine getirip aydynlardan bir näçe aydynlary yerine getirip bereýin. Baş üstüne. Yar yar deyip sayrar dilleri, yar bağına bunsuyu gülleri. Katlı şimşat içebilir, ibilim var Allah, tüyülüm var Allah. Katlı şimşat içebilir, katlı şimşat içebilir, ibilim var Allah, tüyülüm var Allah.
Yalahu binle Cifaydım çektim yer günle Zorlap gelip bin munada dey Yedim yavara Tüyünim yavara İdilep gelip bin munada dey Zorlap gelip bin munada dey Yedim yavara Tüyünim yavara Diyeceğim bana uçup gelip beni güzel büyümelere Diyeceğim bana uçup gelip beni güzel büyümelere Şimdi bakar garabıma acayip bir kaymelere Şimdi bakar garabıma acayip bir kaymelere Yine bakar bilindim duş Kolları gidip bedelaş Gibi attım ödüdür hoş Maladır hoş değillere Gibi attım ödüdür hoş Maladır hoş değillere Şamız vardır boşver yalı Benim zaman düşür yalı Şamız vardır boşver yalı Benim zaman düşür yalı Allah elim boşver yalı Başımda gülmelere Böyle elim boşver yalı Başımda gülmelere Arman öyle ömür çekli Yoktur senden doyumlere Arman öyle ömür çekli Yoktur senden doyumlere Cebi attım ödüdür hoş Maladır hoş değillere Cebi attım ödüdür hoş Maladır hoş değillere Maladır hoş değillere Maladır hoş değillere Sağ ol Şamrat, yerine yetirip veren aydımımız üçün. Indi gepleşimizi ene söhbetleşler arkaly dowam etsek. Her bir aydym çiň, her bir sazandan öz dinleýijisi bolýar. İlki başda şu aydymy döredinde bir ilki özüň dinleýän, soň bolsa bir hökman suratda bir ýakyn adamyňy dinledilýärdi. Şondan soň aydym o şowlu çykanda halk köpçüliğine yetilýär. Indi gepleşimizin şu ýerinde sen öz dinleýijiň adyr. Aydymı yerine işlep, yerine yetirende elbette yankı oğlamızda halifaları dinlediyen. Ondan stay bolmandyr ya şu yeri bir hidrajyk diýse, şonu men özüm oňardygyňdan düzelýän. Maşgalanda sunat ýoluna gidýänmi? Maşgalamda şol özümden kiçinim, Şiir Murat Artyp
dep saduran salya. Şamil atýan sözüňizde belli geçdiňiz. Ilk başda şu dutar saduralyna bir aýdym saat öwrenip başladykdan soň häzirki wagtda bir tar saduralyna bir näçe aýdymda saatlar halkymyz etdirýär. Dutar saduraly ol bizim milli Ha, o. sunatymyz, milli senedimiz. Dutar saduralyny ilki men şagirimden ýa kaýsym ýaly. Osmurat Muhammed Murat Halipa gatnap dutardy tälim aldım. Soň tar saduralyna geçip tarihini aydınlat başladım. Milli dutar saduralymyz iki kirişte. Hakikaten yerine yetirli sağları, aydınları. Bir näçe sılsırımlı kakfular, bir näçe sılsırımlı basımlar var da. Dutar saduralyny. Tar saduralyny da elbette ýokary kirişlerine geçip o salmaly yerler bolýar. İkisiniň tapawuty biram şo perdelerini birazcık ütköşme bolýar. Tar saduralynyň perdeleri dutar karaňda ütköşürek. Tar saduralyny perdeler yarım ton perdeler var arasında. Dutar saduralynyň tapawutly. Sunuwatyň arasyna çykma ýok da. Näçe öwrendiňçe, näçe ýahma çekdiňçe şonça iýinçe sırlaryny açyk edip atýarsyň da. Arasyna ýetme ýok. Şoň üçin hem halipalaryň aýdymlaryny başardığımsa yoymazdan yerine yetirmeye çalışıyor. Ona mümkün olsa yine sizin yerine yetirmeni aydınmadı, halkımıza yetirelim. Başıtını.
Geçemizin içinde tavus kimin bedeni Cennet deyzan mallı kirpikler gider Cennet deyzan mallı kirpikler gider Ey gülüm nedik gülüm sağımsın uzak gülüm Himme güllerden ödül kendinin nedik gülüm Himme güllerden ödül sağımsın uzak gülüm Gellelem, gelsin elem Himme güllerden ödül kendinin nedik gülüm Yeğenine yekta geyip şirmeten kullarım Siz sana oynadarım haycayillerim Siz sana oynadarım haycayillerim Ey gülüm nedik gülüm sansız gülüm Himme güllerden ödül senin nedik gülüm Himme güllerden ödül sansız gülüm Gellelem, gelsin elem Himme güllerden ödül sansız gülüm Düşün altın nişan Rahmet kahraman edim Seyle çıksın bizlerin o güllük sultan Seyle çıksın bizlerin o güllük sultan İyi gülüm nedik gülüm sansın gülüm Himme güllerden ödül senin nedik gülüm Himme güllerden ödül sansın gülüm Gellelem, gelsin elem Himme güllerden ödül senin nedik gülüm Ey gülüm nedik gülüm sansın gülüm Himme güllerden ödül senin nedik gülüm Himme güllerden ödül sansın gülüm Gellelem, gelsin elem Himme güllerden ödül sansın gülüm Gellelem, gelsin elem Himme güllerden ödül sansın gülüm Senin nedik gülüm sansın gülüm Şamrat neşun gepleşimizde bir näçe halipalan ýerine ýetiren aýdymlaryny halkymyza ýetirdiňiz şeýle-de bir ýurdumyzda hormatly arkadaşlarymyzyň şu medeniýet soňa işgärlerine döredýän mümkinçilikleri halipa şähertler dogrusyna gurrun berdiňiz. Mundan beýle siziň alperan işiňiz üçin ýaram bolmagyny arzu edýäs. Mümkin bolsa iýleşlemde arzularyňyzy ýetirseňiz. Bize halipa şähertlik ýol nasip beren. Kahraman mehriban arkadaşymyzyň köp sag bolsun maýan. Kahraman arkadaşymyzyň jany sag bolsun. İl ýurt bähwit tutýan işler elmedämi rowaj alsyn. Sağ olun Şamrat, edin arzularyňyz hasyl bolsun. Elmedäme mehriban arkadaşymyzyň döredip berýän mümkinçiliklerinden peýdalanyp ýurdumyzda toýlanýan toýlarda aýdym sazyň owada beýlentden beýlent ýalansyn. Toýda diýdarlaşylyň sağ olun gelip beren gurruňyz üçin, ýerine ýetirip beren aýdymyz üçin. Sag olun. Ine ýerli watandaşlar, gepleşigimiziň dowamyna size ýetirmek bilen bir näçe aýdymlarymyz şeýle-de söhbetdeşligimiz şulardan barat.
Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne mehriban arkadaşymyzyň saýasynda biz siziň her biriňizde arsygal döwletiň bagtyarlygyň yaran bolmagyny arzu edýäs. Türkmen halkyny toýlu günlerde ýaşadýan ediz arkadaşymyzyň janynyň sag ömrüniň uzak tutýan tutumlyşlaryny hemişe rewaj alman arzulap biz gepleşigimiziň bu edek sany geçirip durýas. Gepleşigimiziň innik sanlaryna ýaýlamda duşança hoş wagtyňyz.